Hemmäňize salam. YouTube kanalyma hoş geldiňiz. Bugünkü videomyzda size Elon Musk'ın plany Starlink barada gurrun bermek isleýän. Elon Musk soň wagtlarda köp gurrun edilen biri we 20-nji asyryň iň meşhur telekeçilerinden biri hökmünde talanýar. Ol tehnologiýa uly goýumlar goýýar we hemme kişiniň oýunjak görnüşinde gözegine getirdiği elektrik maşinlaryny häzirki wagtda ähli kişiniň arzu etdiği elektrik maşinlaryny halyna getirdi. Musk'ın indiki plany Starlink. Musk'ın bu Starlink plany nämedir? Musk'ın isleги ýer şaryň töwereginde müňlerce sputnikler ýerleşdirmek we bu sputniklaryň kömegi bilen planetamyzyň her bir ýerine ardan bahada we uly tezlikde internet bilen üçin etmek. Bu sputniklaryň kömegi bilen internet üçin etmek Elon Musk'ın tapan zat däl. Bu zatlary öňem mar diýene gymmat we internet tezligi haýal. Musk'ın plany bolsa planetamyzyň töweregine 12.000 sany sputnik ýerleşdirip dünýäniň her bir künjegine uly tezlikli internet bilen üçin etmäge söz berýär. Yani 1 gigabit tezlik internet bilen. 2025-nji ýylda işläp başlanan Sahara çölüň ortasynda ýa-da Ýuwaş okeanyna 1 gigabit tezlikde internet ulanyp bilersiz. 2019-njy ýylyň may aýynda ilkinji gezek 60 sputnik uçuruldy. Starlink'in sputnikler güneş panelleri bilen işleýär. Bir sputnikiň agramy 260 kilogram bolup sputnikler bir-biri bilen lazer arkaly baglanýarlar. Häzirki wagtda sputnikleriň 420 sany ýeriň orbitasynda hereket edýär. Videonun soňuna çenli gördüğünüz için sağ olun. Şimdiki videolarda görüşýänçe kanala abone bolmagy unutmaň.